Salam hormatly adamlar. Salam Bilbil, hoş geldin. Salam vatandaşlar, salam kemine, hoş gördük emeğinde. İyileşler Bilbil bilen bugün kızıklı ve düşünjäni üýtgetjek bir gurrun etmekçi bolýas. Rejimiň ýanymyzdaky wekilleri nämäňärde düşünjäni hatdy waýda inmenme tema diýip aýtmaýyn. Indi rejimiň ýanymyzda nähil wekili bar, ýa-ni agent ýene näme şo zatlar ilkinji aklymyza gelipler, ýöne ol däl. Bu aýalyňyzam bolup bilýär, ýa-da äriňiz bolup bilýär, ýa-da çagalaryňyzam bolup bilýär. Az bir halatda ýöne çagalar. Esasanam enataňyz, enatalar esasanam ýanymyzda durup rejimiň wekili bolup bilýär. Bular bilip ýa-da bilmän bolup bilýär. Ýa-da düşünüp ýa-da düşünmän bolup bilýär wekili. Munyň häzir nemesini bilip bilen gurrun ederiz. Soňra has düşünükli bolar. İlleşler gaty wajyp bir mesele. Daş döwrüňize seretseňizem görersiňiz bu zatlar gaty nemedir. Her adymda, her nemede bardyr. Bilbil, men onda sözü saňa berýän. Sağ ol kemine, gatgowy gepleşikde şu godgalmaly tema. Sebäbi şu rejimam, şu diktatorlygam her kimiň öz öýünden, maşgallasyndan başlanýar. Şu öýünde diktatorlyk ýa öýünde ýanky nemelik ýok, hojalyklar Türkmenistanda ýokdur diýip pikir etýän. Sebäbi ine şu wagtda 2,5 ýyl geçirilen tejribede ine şu görüp ýygnan tejribemizden teretsek, öňe bu biziň enatalanmada Sowet Soýuzy döwründe kommunistlaryň ideýasy kelleler ýuwulan. Indi häzirki günde şo wagtdan şu neçenli ýalňyş ýaşap gelýärler-de, ine çagalarynam ýalňyş ýaşatdylar. Onu enatalanma bize ýamanlyk etjek bolup ýa bilip bilmän ýanky bilen adamlaram badyr ýöne bilmedik enatalaram gatykänler şonu şeýle boljagyny. Aýtjak bolýanym ne şu neçen biz ýalňyş ýaşap gelýär, şu neçen edilýän zatlar ýalňyş näme üçin dünýä ýüzünde ýalňyş zatlara Türkmenistanyň içinde dogry diýdirilýär. Näme üçin mysal üçin enatalanma aýtýar il bilen bol, illen çykma, ulyň dinle, ulyň dinlemeseň ýalňyşarsyň, ulyň dinlemedik ular ýani türkmenler sandan çykaran bir giden nakyllar barda. Il bilen gelen toýda bayram. Il bilen gelen toýda bayram mysal üçin arkada diýipdir 2 sany ýalakan biri. Hemmesi şonu diýmelimi? Näme üçin ýalňyş zatlara adamlaryň hatda ýaşaýan jaýyndan başlap türjek maşynyna, geýjek egneşigine gyýylan, oturjak sedenýasyna, maşynyň öňünde otursunmy, ýa ýanky kosmetiski proseduralaryna çende. Näme üçin burnuny sokýar? Şu zatlary kim şolara ruhsat berýär? Elbetde biziň öýümizäki gürlemäň diýip oturan gapdalmazdaky öz ýakyn adamlarymyz şu zatlara ruhsat berýär. Bizem gürlemän oturýardyk şu çakaçem, diýmerler, aýtmerler, ýene bir zat. Inne häzir döwri üýtgedi 21-nji asar. Adamlar ýurdun içinden çykyp gözleri açyly, şeýle ýaşamalärligini düşündi, başga hil ýaşaýyşyň badygyny gördü. Ine ýanky arkada zat diýip diýde çöküp ýaşaýarlarda, neşe diýde çöküp ýaşamak bolýar. Haýsy mandan, gönü mandan teresden başga mandan. Näme üçin biziň enatalanma şoňa garşy bolanok? Näme üçin enatalanma biz çagalykda ine ömrüm kül bolsun, elim uğrasyn, aýagym uğrasyn, giymin okap ularlyk bize näme üçin şonu etdiripdirler. Men oturup haýran galýanda şu zatlara nädip hemmesini kabul edip bilken biziň enatalanma diýip geňörýän şonu. Biz
korkup yaşadık diýerler. Da men umumy şolaň etýän hereketler, diýýän sözlerini terjimesini aýdyp berjek bolýan. Biz korkup yaşadyk diýär. Sizem korkup yaşaň diýýän çağalaryny. Sebäbi şu wagt daşary ýurtlara çykyp göz açyryp birazjyk kelleler durlanyp zat edip öňe çykýan ýaşlar barda. Şolary kim tramwero detýär birinji bilen öz maşgalasy, öz ýanky enatas tramwero detýär. Hakyny talap edip ýanky öňe çyksa, şoňa senden geçýän gyýdym ýa-da senden geçýän oglum diýip ýanky enatalar agyr söz aýtýarlar da şo nähil derejede çagasyny tramwa berýänini özleri bilen ok. Ondan nähil derejede şol şo söz diýmäkäde şol adam hakyny talap etýän bolsa, şu rejimiň adalatsyzlygyny ýigrenip ýören bolsa, enata şeýle zat diýýär, ondan beter ýigrenýär şu rejimi. Sebäbi gözü açylan adam görüp durda şu zatlaryň ýalňyşlygyny. Bularam ýaky ýanyp duran zadyň üstüne bir benzin sepenýär zat etýärler, onuň bilenmek, bilip etýärlermi ýa-da bilmän etýärlermi? Onçasyn bilenmek. Ondan ýene bir geniýaldy. Ýanky studentler bar da şu taýda Türkde gat köp ýerde studentler bar. Näme okuwny gutaryp işe girmän bärde galyp okan ýerlerinde galyp işläp görler. Bular öz ýurdumyzda işlemek üçin okamadylarmy? Bilýärler barsa şo taý viziatka, para, şo taýda iş ýok, epesleň ýarsyn berip soňundan $100, $50 aýlyk aljagyny bilýärler. Indi şo çagalar ýanky işläp iň soňunda haýsy ýurtlarda uruş bolan Ukrainada ýa häzir Rossiýada akidilen studentlaryň barmaş bilen doktor danlaryny doly berip bilen oklar, ýöne badiýa taks edip ýörkä prawasyny narušenýa dat bolsa-da akidip ýörler şu wagt başga milletlere ortaýetde. Ene şol ýaly düşen türkmenleriň barmaşyn, ýöne biz bilemiz, aýtjak bolýan zadym şolaň enatasy çagasyny söýýän bolsa hakykatdan. Häzir haýsy enatany alyp sorasaň, çagam üçin janym bermä taýyn diýenler. Ýöne näme üçin çagan geljek üçin şolar alad edenok. Bizne dünýä bir gezek gelýärse, enatalarymyz diňläp, burnumyz sallap gezip ýörsek, mysal üçin, biz onu işsiz, öýsiz, öwdarsyz, watansyz, garranyň pensiýasyz, garrylar öýünde ýaşamaly bolýarsam, şol biziň enatalarymyzyň göwnüne jaýmyka men şoňa düşünemek bize şu hereket etmän, goşulman, gurulaman diýen enatalarymyz bar. Ýanky rejimiň wekilleri şolar. Wekilliň dog barp olara ýallaklyk edip ýören dälle öýümiziň içindäki diktatorlar. Näme üçin gurulaman diýe. Ya bir zat diýsen başga hili näme etýär, sen näme bilýän diýe. Sen diýen söz bolmaly, läni maňlay daşa degdi, iň soňky derejeye ýetdik Türkmen ol galmajagy bir gylyň üstünde duran ýaly zat. Şu zatlara sen nähili garaýan kemine? Biz bu zatlara gowy garaýas, ýanky gowy düşünýäs bolup gören zatlara. Bu taýda näme bar da bilbil. Ýanky hakykatdanam öýümüziň içinde otyr. Şu bir dogry zat ediljek bolsa, şo dogry zady etdirmeýärler. Ýanky hakykatyň düşmany ýalak bir häsiýetleri bar, dogry dälmi? Şeýler aksar edýän ýanky. Şeýler aksar etse has gowy seredersmiken diýen bu ýagdaýa. Owa näme üçin şeýle? Näme üçin aýdaly ýollar ýapyk galdy da 3 ýyla ýakyn wagt. Entegeme dol açylan okuna ama aýtmak gerek. Ýa açyldy diýilen nämäni berjek bolýarlar düşünjäni. Öňe şu ýollar açylsa bunýaly bolmaly, öňkü rejimine gelmeli. Mawa açylsa o öňkü rejimine gelmeli. Näme üçin öňkü rejimine gelen o?
O ayrı bir mesele. Yani şu yapık dövründe soňky 2022-nji ýylyň nämesi o diýen ýalyk bolmady ýöne. Ýollar näme üçin ýapykdysa korona diýýärdi. Indi ýollaryň ýapyklygy bir hakykat. Ýöne korona sebäpli ýapyklygy bir ýalan. Dogry dälmi? Ýok Awa. şu zat şu gorkýalar daşynda hereketlik başlady. Hereketlik başlanmakda korona demesi gelen okdy. Pandemiýasy bütün dünýäde elan edilen okdy. Türkiýede de şeýler yapdy. Ýöne hakykata hakykat ýaly seretmek isläni oklar ýalany öňe çykarýarlar. Ýani ýalany hakykat ýaly edip öňe çykarmaýarlar, ýalany öňe çykarýarlar, bilýärler ýalandygyny. Kemine Aa. şey diýerler. Ine diye planning gaydı ya planning oğlu ya işe girip diye ne cayarlı maşine dinle diye yaşap yorgulyalı diye. Ine benim sonra öğrenler şu tayda işe girmek için ne gerek? Ine şolom Türk'te işlep gidip pul yönap Angrek varıp işe girip alyan neçe aylık şon. Sonra yanına ay o diye daşınlanam düşüyor diye. Ine ben o doğan karındaşlam, jigdem zatlam bilen gürleşene daşından düşüyor. O daşından düşmese bolanok mu hükümetin öde doğru pul tölese. Hemmeňiz nemedip bir ayağı alıp bir 2 saatda çödülýän zady, 2 saatda çödülýän zady kynlaşdyrýarlar da. Ýok şo dyýda çöküp ýaşajak. Men aýtdym, dogrulara aýdyp, mysal üçin enatan senden doğrular aýtýanyň üçin geçýän bolsa, ýurduňa saňa dönük diýýän bolsa, men şol dönük, men şol enataňam geçen erwet adamsy boljak, men dogrular aýdanym üçin erwet bolýan bolsa. Mysal üçin. Ýöne şeý diýen enatalara men düşünmek şu enata bol bizde saňa bir zat gelmesin, maňa getirjek zadyňyzy getirdiňiz. Ine men şonu aýtýanna maňa diýen getirjek getir bilen ziyanını getirdiniz. Ýöne inni mundan weýle asyrşmaň biz özümüzi dememizi hodumyza hereket etjek. Öz ýaşlar biz ýaly okukan, gutorup iş tapman şu taýlarda galyp ýören ýaşlar bir menne ýa 5-10 tane olar 100 miňlerçe haýsy şäherni alsaň hemme ýerde okup yankı gezip görürler. Gulva ne kalyanşık olu işlep gör oğlandan köftesi. Afisant olu işlep gör. Yuridiçkin utaryalar ya misal üçün ekonomikan utaryalar. Afisant kalyanşık yine varda olu işlep gör. Kıyızlara medirşan yalı. Annem için okuduk onu. Neşiratlara düşünen bargıdan çağalar ba. Çağa diyene yaşlar. Şiratlara düşünen yaşlar ba. Yumruğun duğu oturan. Ýöne erwet içinde gorkusy var şular. Tebäň näme üçin? Gorkum, o nähil gorku däl, olarda gorku ýok da neme bar. En atasynyň öňüne nähil alyp barjan bilenok. Tebäň en ata ulardan ulyň dinlemeseň, ularsaň, ýene bir zat öz başda pikirlenmäni, 18 ýaşan soň öz başda bolman, şu zatlaryň köpüsi öwredilmedi. Biziň ine terbiyemizde şu zatlaryň köpüsi ýok. Ýöne şaratlara öwredilmese awtomatyk geçip gitýär. Ine okuýarlar, özler galýa. Enata şu taýdan pul urasaň gowy, ýöne hakyň talap edip ejer kaka men işlejek, men viziat göwer işlejek. Men hakykatda Türkmenistan urup täzeçe durmuşda öz professiýamdan işlejek diýse, ýok diýe, işleme gal şu taýda aýlyk uratýan diýe gowy ýagdaýmyz diýe. Şu taýda diýe afisant barmen olup ýa ýene bir zat olup işläwer kalyanşyk bolup diýe. Ona näme üçin uratdy şu enatalar men söýgüsini düşünbilenmek. Çağalar näme üçin uratýarlar, ölsedem çykyp bilenoklar. Şu wagt bir agyd aýdy bilenok ýeke janata näçe tane okuw utaran Russiýan studentler bar da ýeke janata çykyp diýip bilenok ýüzüni açyp charterny reis goýun, prezident bolýan bolsaňyz goýun charterny reisler. Russiýa içi bulaşıp barya diýen Ukrainada da üstünden bomba ýalyp nemedi raketa düşüp
deyip biyenedip näçe Türkmen öllüň sany hasabam ýok. Maga diýne diýip çykyp diýe 2 tane oglan olaram Dagestany stroýdyp atypdyrlar diýe Ukrainlar bilmän. Nämen netijesinde näme üçin hemme ýurt öz halkynyň ýygnaýan wagty, näme üçin biziň en atalarymyz biziň janymyz üçin göreşenok. Näme üçin çykyp aýdanoklar goýsun reisler Russiýadan gitjeklerken ya Ukrainadan gitjeklerken. Şonu etdirip bilen oklar. O nähil söýgü bolýar, sözde söýgü me ol men şoňa düşünüp bilenmek hiç şey barym. Ýöne bir zat diýseňem o öýde çağalar var. Bolmasa ederdim diýen nemeler hem kän eşitdik. Bilbil. O zatlar bakana gemine çağalar diýmem onu Owa bu köpkäş maşgalasyna da aýtýan eken, aýalyna, ýenesine çağalar diýen eken. umuman Korýar zat ýok, ýetjek derejemde şu diňdiň düýbi gırda bolsa şoňa biz ýetdik. Ine bundan aňryk gidip bolan okşy bir näme diýen burça gawalygy. Bundan aňryk gidip bolan ýa sen söwüşmeli ýa adam näme bir ýurda koloniýa bolup geçip gider ýa Türkmen diýen adam almaýa halkam almaýa. Şoňa da düşünýänler hem kän ýöne öýündäki diktatorlardan ýaňa yola çıkan ama izaga ihtimal bolýar-da. Demesine gyljanan köçe çyksa da ýene ýygyna salyp girmeli bolýar öýündäki diktatorlardan ýaňa. Indi bilbil biz bir şu Orsun propaganda usulyny üstünde işleýäs-de. Kommunizm döwründe de, häzirki döwürde de. Indi propaganda aslında yani ideologiýany reklam etmek diýmekdir. Yani orsetdäki edilýän zat propaganda däl. Yani propaganda erwet bolman bilýär. Köp halatlarda gowan bolup bilýär. Sebäbi düşünjäni syýasy düşünje bolup bilýär tapawdy ýok beýlekim propaganda edip goýberip bolýar. Yani Russiýanyň edýän zady şu wagt Orsetdiň edýän zady ýalňyş habar berýär we hakykaty ýoýýar. Yani hakykaty ýoýýar diýende ýalany näme dip kabul etdirýär? Esasy bir kabul edilmeli zat ýaly kabul edýär-de. Şu işlenen köp ýyllardan bäri gelen ýaňky sesini çykarmaly däl çağany gorayan şekilli bolup ona düşmançylyk edýär. Goran şekilli bolup sesini çykarma, koşulşma etme ýene näme diýermişler-de. Şol ýazat var, ýaňky ýalany hakykatdan hem şu ýalanyň tarapynda bular. Ýalňyşlyk bilen ýalany hakykat bilen ýerini çalyşýar diýilen näme ýok. Hakykatdan hem ýalany bolşy ala kabul edýär şonuň tarapynda. Başgaça näme şu ýaňky ýana işsiz, öýsiz, öwdarsyz, ýurtsyz, garran onuň pensiýasy bede şo garrylar öýüne ölüp gitmelimi, şo gelejek bede isleýärmi, biziň en atalarymyza sonra şu. Bede söýýän bolsalar bede näme üçin 10 ýyl gelejek goýjak bolýarlar bede. Şeylerek ýagdaý bunu düzeltmeli. Nädibem bolsa düzeltmeli. Ve Eýranda näçe 43 ýyldan bäri dowam edip gelen rejim bir günde ýykylýar. Bir günde ýa-ni taýan aýagynda durdy-da. Şu 3 aýakdan biri o islam koşudurnak içinde. Şu islam adasında nämäni tutup berdi. Bir jemgyýeti kontroly almak üçin aýallary kul etmelidir. Ýyldaşlaryna bunu islendik näme ösmedik jemgyýetlere seredip göräýin. Ösmedik jemgyýet bar bolsa şo jemgyýetiň aýallary kuldur. Kul derejesinde saklanýandyr. Şo sebäplen ösmeýär. Bu jemgyýetler köp halatda ýykylyp demedi, dargaýa, soň täzeden owa bir zatlar dörep bilýär-de. Yani o şu wagt Türkmenistan hem şoňa dogry gidip barýar. Yani Eýran wagtynda o ýanda
çökte ayarlar kabul eden ok. Hiçbir şekilde nemeni. Bundan sonra üyütkar devam ediyor. İnterneti, yolları hatta bilbiline mengzeşte deme Türkmenistan bilen. İçinde başlasa da, daşında başlasa da gön yol yapyan ekenin. Daşındaki eyranları var da tanış bilişler. Şolar ine şo vaka başlandan soň gitjek bolup gaty alada etdiler. Gidip bilen ok. Hatta Türkiýedekilerem gidip bilen ok, serhetden geçiren ok. Öz nemesi. Öz Bu vatandaşı eyran. diktatör rejimlerin hemmesi bir yolu bir makablon O yolu bir düşünýär. gorkya, elmedama gorkuda ýaşaýarlar bular. Halkdan gorkup ýaşaýarlar. Saylanmadyk da. Saylanmandyğı üçin gorkup ýaşamaly bolýar. Gön interneti yaptılar, yol yaptırlar. Şu daşındaklarım gelmesin deyip daşındaklarım gelse neme koşacak diýer. Hasem näme diýerim? Renk katacak. Daşından gelipdir ine şu zady goldamana diýip adamlarım hasem neme aljak da bad aljak. Böyle gynançly. Şu Türkmenistanyň içinde ýaşap ýören neme wada kemine dogan waryndaşlanmadan käberinden eşden zatlanma. Maňa şey diýär, siz diýär tüzedip bilýän bolsaňyz diýär, ana ortaýda urş edip durşa urşuň durdurulmagyny niýe? Sizem mesleýär, ortalar isleýär, şo taýyn tüzediň, şo taýdy ýaşa berin diýenler amma da hayran alýanlar. Özlerini gaty uly bilimli mukamet diýär şol adamlar şey diýenler. Türkmenistana çara gatnap bir giden fiziatka berip okudum edip innem işe de fiziatka berip girip işledim edip işde diňe buyruk goýunça işleýärler. Kanunam işlenok bez zakon ýotay. İşleşlerem bir-birden basylyp girip çykyp şeýdik işlep ýörler-de şo taýda. Haýsy sferany alsaňam şonýaly. On men aýtjak bolýanym, men şolar aýtdym, ors bilen men näme baglaşdyrýar, men ejem orsmy ýa kakam orsmy? Bira kartoşka beýleksem etdi ýa-da ikisini nädip demesdir. Men maňa nädip şonýar zat diýip bilýär men şoň hayran alýanna. Men ejem orsmy, kakam orsmy ýa milletim orsmy ýa men dilim orsmy? Ya tarihim bağlanşam orta men hiç zaten bağlanşana orsa men düzetçek korpam ortalar bilen nämişim men bulun içki daşka siýasaty men nememde men diýýärdim men Türkmenistan düzelsin ýani men ýa ýurdum söýýän men näme sen ýurdum söýýän bolsaň ay men Allah ananýan Allah ananýan bolsaň näme üçin yalan hemme zaten zatlary Allah'ın ýerine bir adamy goýup arkada diýip neme düşbörlerde. Onan da bol. Şo bir adama diýdi çok ýaşap ýörenlerini şo düşünürjek bolsaň tersinden neme diýerler köpüsi. Düşünýänlerim ke awarlaşyp gorkman neme ýörenlerim ke ay näme diýseler şonu diýsinler mundan weýle gidip bolanok diýenlerim ke. Neme bir zat ýadyma düşdüne. Daşar ýurtda ýene şo wagt gidip başladylar da esasan 2 ay. 2,5 aydan näre. Ýurdun içine baranlardan habarlaşýanlarymız bar da. Daşynda wagtda size diňleýätim ýöne. Kän bir neme görem okdum diýätdi. Wajyp görem okdum diýär. Ýöne ýurdun içine gelip ýurdu görenden soň diýär. Wajyplygyny düşündim diýär. Bu zatlaryň şonuň üçin ýurdu düzeltmeli sebäbi men häzir ýurdun daşyna çykjak bolsam çykyp bilemok hiç ýere. Gider ýaly ýerem ýok. Neme diýärdi? Bir ýerde gatkan adam habarlaşýardy. Şeýlere bir ýagdaý bar, ýa-ni bärde goşulma diýip ýören adamlar aňra baryp o nemäniň öňüni çekýärler şu wagt. Düşünjäniň. Şeýlere açılıp gidiverseler, öňkü düşünmän ýörenler ýa-sam düşüner ýöne içinde oturup şonýal zat diýen ýa-ni jemgyýetimizden bir azajyk şu zatlara düşünsün, gözüni bir trezwy göz bilen seretsinler durmuşa diýip ine şu çykyşy edýärse, şolaň söýgüsine düşünemek biz sen aladan etdiýäsi. Soňra sen ortalar düzelt diýen. Bärde näme bolsaň bol.
Yani bärik gelip şon ýalda diýme diýen ýaly bolşlary. Soň ýene bir häsiýetleri bar. Seniň ýeriňe senden beter gorkýarlar. Ya Awa. şonuň ýaly edip özlerine medya. Kemine kameran gitdi. Kameram gidiyor arasında. Açılma mümkün hazır. Awa biriniň ýerine nämçin ondan beter gorkýar kalar. Gorkýan adam görlemänçik otursa bolanok muka. Öde bir gorkýan, gorkmaýaram, gorkuljak, gorpelak bolýarlar-da. Buların nemese bir hilekräk işleýär, bilbil. Düşüner ýaly däl. Şu bütün men aýtdym, men äne öz maşgalamdan alaýyn. Şu tutuş tohum tiýjim men garşyma getýänem bolsa, men şu ýola çykdym, şu ýollan men atyp alaýmasaňyz men dönjek, ýygyma dönjek zadym ýok diýdim. Özlerim görüp görler. Şuň saňa akyl berseler ertesi onu jaň edip zeýrenýärler. Plan zat ýok, plan pysmadan görgüçülük ýene bir zat ýadyndan çykýar dünkü öwünleri zady bar. Gaty bir hili neme degradasiýa neme düşüripdirler-de halkymyza. Onam övmelmi kan diýip ýa şu öwredilen-de. Şuňa halatlarda övmeli diýerler. Umuma Bizde diýe Maltumulu wadiýe ýanky Seýtnalar Seydi, Zelili, beýlek nemeler men şolara gowanyp ýaşaýan şu taýda diýdim. Men aýtdym, şolara gowanyp şol ýaly adamlaryň badyny bilen bolsaň, şol adamlaryň nesliniň şu wagt nä derejede düşüp neme dyýda çöküp ýaşap ýörändi göreňdokmy daýalan. bilbil Sizin o zat çagalarynız daýalap oturandy göreňdokmy? o zat nereden gelýär? Ine gowzat gozgodyňda şu wagt. Yadıma düşýän bolsa neme ýazýatlar, düzme ýazdyrýatlar. Düzme haýsy temalardan bardy? Garaşsyzlyk, beýtaraplyk, ruhnama, mahdumlygynyň watançylyk ýa-da söýgü. Doğru dälmi? Awa. Bizim bilýän zadymyz şol. Garaşsyzlyk diýmek eýem asuda asman diýmek ýalyk bir nemesi bar. Beýtaraplyk hem şoňa neme edipdirler. Başka da yine mahdumulu. Bir zat olsa mahdumuluyumuz var diye. Yani mahdumuluyunun nemelerini bilmeýär şolar. Ähli zatını bilen ok. Ana şeýle Nerede ölüpdir, hawa nerede doğulupdir o zatlar hem bilmeýär, düşünmeýär. Näçe serheden aňyrsynda galypdyr diýip sorasaň oran bilmez. Neme diýerler de bilbil. Şol şahyrlar adalatsyzlyk bilen görüşipdirler şolar. Seýtnalar Seýdin täjanym çykynça dönmenem beýler diýe. Ya olmasa Maltumulu durşuna adalat şudat adalatly, budat adalatsyz, adalatsyzlyk bilen görüşüp ýadan bir ýeten nemeler bar. Sen nädiňe on hormat oýan bolsa sen onu şoň ýolundan ýöremeli. Sen şolara buýsan ýaşaýan bolsaň sen şolara buýsan ýaşamal, şolaň ýolundan ýöremeli. Yo, temanyň içini bilen ok olar, ýa-ni diňe adyny bilýärler. Awa çay barada ýene bir zat ot barada neme ýazyp berler ana şona okoýarlar olaram okanoklar. Bir küpletini doly Maltumuluň aýdyp berdiýsen bilmeýänler we ödem şolar beter ýerýärler-de plany we bizde plany bar. Men geçen Maltumuluň şonu ýaly neme soradym da. Olýar diýdim Maltumuluny hemmämizem gowy görýäs diýdim. Öňe diýdim näçe Maltumulunyň gowy mazarlygy Eýranyň nemesinde, çäginde diýip soradym da. Aýdy Eýranlar gaçyryp gidipdir diýe. Soň şo taýda öldüripdir diýe. Men aýdýan. O taý Türkmeniň territoriýasy. O taýda serhet ýokdy. Şoňa düşünen ok. Türkmenler ýaşan o taýda. Yo ýeri şol, ýa-ni bir gaçybam giden ok, gaçyrylbam giden ok, şonu ýaly öwredilýär. Awa. Bilen ok, şo taýlarda ýaşaýar. Şaýda yerli millet Türkmenler ýaşaýar. Ve şeýle ýanky hemme zady ýalan saňa argument getirmek üçin aýdylýan zatlar olam ýanky Hramfyň eserdir bu zatlaryň hemmejesi. Hramfyň eli bilen edilen zatlardyr.
Ondan şu doğru zatlar var şeyler näme diýse öňünden çykyp ýok şeýle de şeýle diýip nämet ýaňyň gabalsa da şunýarly türkmenler ömrüm düzelmeýär bizem bilýär şu zatlaryň ýalňyşdygyny. Ata-babalarymyzam diýe näme ýalak bolup on hiç de agdy birikdirip bilmänler ondan oňa diýip basmaçylyk edip galtamançylyk edip gün gorup dagynyk düňüňük bolup ýaşapdyr diýdi. Benim aýtýan türkmen döwlet durjak bolsaň türkmen çagyr ýa 70 döwlet gurulypdyr. Gadal armiýa 56 ýyl garşylyk beripdir. Şu zatlar bilýäňizmi diýsen onu bilen oklar. Ýöne o başga zatlar diýerler-de bir çok awasaňa mana şu türkmenler baran diýenýärler, şu orslog diýen nemesi bar da aňyna salan. Şo nämäni durçka kulça detýär diýler, kemine tamsyklyga salýar. Hawa samsyklyga salýarlar o. Ýöne ine ýyldaşymyz ýazypdyr, gorkaklyk häsiýet häsiýetimiz bolupdyr diýenýärler. Hakykatdan bir häsiýet bu. Gorky näme ýok. Ullakan adam hiç zatdan gorkmaly däl. Men düşünşüm şeýlere. Akly ýeten adam. Bizimkiler men babam 5 ýyl şu nämede ýanky 2-nji jahan urşana okumçyna. 5 ýyl adam ölmejek bolsa şo ölenok. Dogry envalid bolupdyr ýöne ölmejek bolsa ölenok da şo wapşe envalid bolman gelenler amma. Öljek bolsa bir ýerde şu asu dasmanyň aşagyna büdra mölp bolýar. Şoňa nöjeli nämeden gorkýanlaryna gorkuyor, düşünemek şoň gorkusyna adamdan. Erkek adamlar amma adam gorkup ýarar. Odan utanç berjek atar. Şeylerek ýagdy. Bu zatlaryň hemmesi bizim hakyky häsiýetimiz däl ýyldaşlar. Yani şu bolýan zatlar. Şonuň üçin çykyp aýdaly diýdik ýa. Enatalaryň häsiýetleri bardyr. Goşulma etme, ýene näme etme. Olara şol hamala çağasyny goraýan ýalak bir näme beripdirler. Sıpat beripdirler şo zada. Ýöne çağany goranyp, çağanyň geleceğine ýok edýär, aktyklaryny geleceğini ýok edýär. Neslin geleceğini ýok edýär bundan soňklaryň. Şo sebäple yalandır, hiç bir zady ýokdur aňyrsynda. Türkmenler düzelmeýär diýen zady ol Hramfyň ýaýra diýen zatlary türkmenleriň düzelmegini islemeýänligi üçin türkmenleriň özüne inandyrmaly düzelmejegine. Dogry dälmi bilbil? Sen o başga bir inandyryp bilmeýär, öz-özüne inandyrtmaly. Şondan gelýär bu zatlar. Düzelmeýän zat, düzedik bolmajak zat, bira öleni ýzyna getirip bilmersiň kemine, dogrymy? Ölse adam şonu ýzyna diýerdi, bolanok zat ine şo. O galan zatın bir nemesi, o düşünje bolsa düşünjäni berseň alsalar düzelip gitýär. Ýöne almasalar ketçalygyna tutup ýyzylgasalar bar şonda da almaly bolýar da soň bir neme burçak awalýan ine şo Türkdäki eýtme goşulma diýip görenler barp aňyrda neme habar urady otyrlar diýene. Ýagdaý düşündirýärler o. Elbede kendi aýdyşyňyz ýaly kendi. Aýdyşymyzdan beter otay. O näge sen bir maşgalandan hemme zadyna burnuny sokup oturmak onda hil zat bolýar. Erkek bolsa şu zatlary bir näme etmeli, öňe çykyp özlerini görkezmeli, aýallarynyň kosmetikasyna, ýenesine, eýneşigine goşulurdyk görmeliler. Enatalarymyzdan biz söýýän bolsalar, bize edip bilmedik, inne etjek bolsaňyz, size ak ýollyp, ak pata bermeli, bunýalap geçýän, ýenetýän, bu ansasady kynlaşdyryp oturmalylar. Men şu 200% uwerne da o sözleriň hiç birine näme almaly däl. Ýyldaşlarymyzyň köpüsi şo bilen gawatlaşýar sebäbi ejizliginden aýdýandyrlar, näme aýtjagyny bilmän aýdýandyr. Türkmeniň bir nemesi bar. Birinji soragy berersiň, gahar gelir, jogabyny berip bilmez. Ikinjiňi berersiň, o senden geçýän diýer. Şeýle bir häsiýet bar. Näme üçin sebäbi düşünje nemetmedik, ösmedik diýip aýdaýyn. Hakykatdan hem ösmedik. Biz köp zady düşünemjok.
Daşary ýurda çykyp o görüp başladyk. İçindekiler düşünerek yani hakykatdan. Näme diýjäni Düşünýänem, bilemok. kemene düşünýänem kän gorku bar. Düşünmeýänem tersine düşünmedik bolýar. Düşünüp olar içinde ýaşap näde düşünmän bar. Özleri aýtýar gitsa bersen bizem bilýäs şu datlar ýalňyşdy. Ne ýança öw oturan bolsa şey diýerler. Yani şu ýalňyşy O- näme esas etip görkezýärler. Ýalňyş boýunça ýaşamakçy bolýarlar. Öwrediler. Ine şu ýanky Yani nämäniň bilbil ine orsadyň demesi şol. Fake news diýerler, ýanky yalan habar we hakykaty ýoýmak. Hakykaty ýoýýar. Nähil ýoýýarlar. Ine men size aýdyp beren köp türkmenlerde görersiňiz şu zady. Şu propagandany diňeje orsada edýändir. Ine Ýewropa garyp batyp barýar. Çök ýene bir zat diýär. Soňky döwürlerde Türkiýede de aldylar şol nämäni. Öň ýokdy soňky 3-4 ýyldan bäri bar. Türkiýede ýöne nämede ors nämesinde Sowet Soýuzundan bäri bar. Ýewropanyň ýagdaýy gaty erwet. Hemme ýer boş, näme däl. Bir-birini ýýärler. Amerika hemişe uruş çykarýar, hemme ýer bulaşdyrýar. Diýilýän zatlaryň hemmesi olardan gelýändir. Ýöne özüne seredim. Orsadyň uruş çykarmady bir 10 ýyllyk barmy? Orslaryň uruş çykarmady 10 ýyllyk barmy? Ýok. Orslaryň öldüren adam sanyny sanap orta goýup biljekmi? Dene Gazagystana şu kolhoz sistemasyna geçmek üçin 8,5 milyon adam öldüripdirler. Köpsi açlykdan öldürip ölen. Yani ağaç goýup durlar. Türkmeniň iki hissesi ýalarak sarna tutuş Türkmen milletiniň. Hawa. Türkmenistan tarapyndan biz bilemiz ama Göktepe gala da bolan uruş ondan öňe ondan soňra biz dolu bilemiz ýoksa ýapyk. Türkmeniň hem o şu zatlar gyzyklanýan ýok edildi bilýäs onu. Göktepe barada meseleni gozgan ýok edilýär. Ýatdan çykarmaly däl Göktepe'ni hem diýýän adamlar bardy. Oram ýok edildi. Gulakda näçe adam öldürdiler. İkinci Dünya Uruşuny watançylyk uruşy diýip tanadýarlar ine näme bilbil. Hakykaty ýoýmagyň nemesi şular. İkinci Dünya Uruşuny ýa-da İkinji Jahan Uruşuny watançylyk, beýik watançylyk uruşy diýär. Beýik sözlerini ýerelerden gelýär. Beýik watançylyk uruşy. Bolup bilýärmi? Mümkin däl watançylyk uruşy bolmagy. Jahan uruşy edip barýar. Saňa o taýdan Amerika kömek edip dur. Doğru dälmi? Orta Aziýadan beýleki milletlerden eline hiç ýara bermän arkasyndan pulemyot daýap ýanky ýa ölersiň ýa-da nämäň üstüne ýanky içi oksuz boş ýara bilen nemislerin üstüne ılgarsyň. Belki diri almagy mümkin. Hawa. Ine bu zatlaryň hemmejesi näme? Şu Orta Aziýaň nemeler bar? Peredawoyda birinji öňdäki reýatlarda dudurlarmy şondan? Aýdyrnan özleri hem nemeli ýaragly, tankly ýeneli ýyzda ýörýärler. Näçe olar ölmeli öňde piyada bolup öňde olar. Aslynda tersine edilmeli zat, ýaragy öňde goýdy aýdyrnaklar neme. Wapşe hiç zady ýok eline. Yani men aýtjak bolýanym ýanky şu ýurtlar öz içindäki nämäni çözmäň ýerine, ýanky şu Russiýada da diýerler da Ýewropa plan hili ýa Amerika plan hili. Öz içini çözmäň olara näme etmek ýalňyş zat diýip düşünýärler. Öz içimizdäki nämelerni çözmek birinji. Ortlaran şey edip şuna geldiğinden ne düşnüksüz ýagdaýda. Kelleler gidip başladı barbardan oğullarının yankı kakalarynyň oğullarının olan derrowda harplaryny aýardylar da men ne iştat ýok ýa.
Näme vatan söýgüsi gutardy ýaly. O vatan söýüşlerim ne şekilde. Şeýle o biz Orsun nemesiniň aslında galan yalanlary boýunça, ýani Orsun bir döredin dünýäsi bar. O hakyky dünýäniň tersine işleýändir. Şu hakyky dünýäniň tersine bolan üçin biz köp zat akly ýetirip bilemzok. Ýöne postsowet sindrom diýýänimiziň hem aňyrsyndaky duran mexanizm şol. Yani Sovet dövründe de biz yani daşarda bir dünya yok. Yine 5 yıl garaşıp bir jügül alýan-da. 5 yıl garaşıp jügül alýan. Izinden biz iň gowy ösen dünýäniň iň ösen döwletinde ýaşaýas diýip bundan bilýän ýa-ni. Yani gözüňe getirip bilýärmi? Yani ildeşlere bir neme görsün pikirlerini. Ene Beş yıl- şadatlaň netijesi şuň kemine, şuňky diýen zatlar en atalamyň özüne özü garşy edip diýen zaty öz çağalaryny söýýäm kam diýip geljelme çyzyşlaryny şu zatlaň netijesi. Yani bular başka bir dünýäde ýaşap, yani başka bir hakykatlyk diýende yani bular ýalany yalan hökmünde kabul edýärler. Şu ýalany bilip kabul edýärler. Gynandyrjy tarapy şol. Ýene neme bar? Türkmenistanda diýä şu rejimi düzetjek bolup herekete geçseňiz diýä neme ýaly bolýaňyz diýip mış ýaýra diýerler-de. Şu zat aýdylmakdy şonu aýtmaly diýä. Ýene häzir soň türkmenler owa gorkmalymış, ýa-ni Gurbanyguly ýaly nemeleri, pankelleleri nemeden ýurdun başyndan aýyrmak üçin gorkmaly. Onu aýyrjak bolsa Siriýa öwürlýärmiş. Siriýa näme bolupdyr? Siriýa bizden gowy ýaşaýar. Yalanma? Ya Irak arkaýyn ýaşaýarlar. Bizden hakykatdan gowy ýaşaýarlar olar. İnternetlerine de dostupu var diýär. O internette de var, okuwam okap bilýärler, daşary ýurda da çykyp bilýärler. Häzir Siriýaly bir yer arkaýyn Türkiýe'ye gelip o taýdan bir nemesi bar bolsa, başga ýerlere çykyp bilýär. Gidip bilýär bizden has arkaýyn. Ýa-ni Ukrainada da okap ýörenleriň köpüsi şolar. Gelýän arap diýip barýanlarym. Ene men video zwanokda gurlaşak bolsam gurlaşyp bolanokda özlerim gymmat tarifim şol gowy tarif diýip alynany işlenok. Men aýtdym, siz pul töleýäňiz da şoňa. Üýşüp gidiňden ya işletsin ýa-da düýünden ýapsyn. Onem üçin on talap edin, pul berýär. Näme üçin açanok diýip hemmeňiz aýaňyz dep dursaňyz şo taýda neme diýdiň goşulma diýär. Hemme kiş arda bir gidip arda ýadan amma diýär. Bir düzen ok hemmeňiz bileýtmeli, üýşüp gitmeli. Şunu düşünürsem yok tersine etýär-de. Men onsoň başga dil bilen düşünürjek. Siz magazyna barýaňyz, produkty satyn alýaňyzdan hem siz şoňa pulun töleýäňiz, soň produktaňyz goýup gaýdaňyz o magazyna diýende. Dogrymy? Alyp gaýtýaňa pulun töläňiz. Ene şolam şol barda diýip düşünürjek bolsam yok tersine etýär. Bärde diýär o nemelen ýörenok diýip bilen bilýär ýalňyşdygyny. Onu ýalňyşa bor diýip ýaşamaly. Diňe şo taýda ýaşajak bolsa, onu diňe ýalňyşa bor diýip çagalaňam. Dünýäden ýyda galyp internet nemese bir nähil aýdaýyn. Bilbil. Şahsiýetsiz bir neme bolýar-da. Ýene de aýdaýyn. Bular şu ýalňyşy kabul edýär. Dogryny görse gahary gelýär bu. Şo hala getiripdirler. Dogryny görse gahary gelýär. O sindrom bu zat. Neme var? O geçen Sapara ekranda aýtdy, öz aramyzda aýtdy. Ýani Galanski sindrom diýip bir zat bar-da. Gäme batyp barýar diýär, ýöne kapitan. O arkaýyn olun batmaýa o nemeler işläp başlady. Ýa içindäki nasoslar suw atýar daşyna diýär. Soň işleýe nasoslar belli bir ýerden soň ýa-da. Gönü durýar, ondan soň gäm birden batly, ýa-ni tezlik bilen suwun aşagyna gidýär. Dünýä taryhynda iň az adamyň halas bolan neme gäm sözem kruiz nemesde.
Titanik'te de öyle olmandır. Titanik'te Ben. näme de olsa ayallar ve çağalar halas edildi de. Erkekler Ha. öldü. Aa. Yani yine bu şu sindromu yani inandırıyor. Şu durmuşumuz gowu diye. Hereket etseniz Siriye bolýaňyz, ýene bir zat bolýaňyz diye ýöne bir Siriýa bir gelip görüň. Siriýede adamlar arkaýyn sowdasyny edip ber. Baryp görüň şo taýda iň arzan dünýäniň ýa telefon şo taýda. Türkler hem şo taýdan alýar. Hmm. Hatta bilbil ine çilim milim hemme zat arzan da. Bilýän. Ha. Sen nemelerini görýän de ýa dünýäni gezýän adamlar bardyr. Her Ha. hepde bir täze bir ýurda barýa şo taýynyň iýçikisini ýene nämesini onu bunu görkezýär-de. Ha. Köp zat öğrenip bolýar-da ine. Türkleri gören wagtyň ilkinji edýän zady maşinlaryň bahasyny görýär. Telefonuň, çilimiň. Soň o Türkiýanyň pulu bilen näçe wagt geçirip bolýar. Şeylerak bir neme berýär, soň pikir edinýär taşky dünýä barada. Men seredýän Ha. o Siriýalyk bolasym gelýär. Bu görüp Türkmenistana seredin. Bir aýlymyz. Dünýeden kesek bir nämede dünýäň daşynaky bir ýurt. Yo, bilbil hakykaty gören wagty gaharyýeler ýaly edipdirler şol adamlary. Halkymyzy hakykaty gören wagty gaharyýelýär. Kemine şu owanlarda da näçe wagt uruş bolýan, ýani şolar hakykata görse gahar gelýän biziňki sindrom ýokmy ka diýen şolar. Yok. Ne biziň ýanymyzda işleýän owanly türkmenler zatlar bada. On şolar edil hakykata hakykaty näme bilýänler ba içinde. On aýtjak bolýan o Türkmenistanyň içi bilen gürleşýän on gün gahar gelýär adam derä sen meni öldürjek bolýan, kakyň öldürjek bolýan ýa ýene bir Yüreğimiz ağrıya dalyanýamız var. şolam nawa şolansaň näme aýtýan ne daý boşa öläýse şu adam ýa-ki sana ýapaljak da şoň ölme. Asa şolar Allah inanlyklar bolýan men şoňa düşünem okşa Allah inandygyny men aýdyp bereýin. Bularyň ýa-ki psikolog waka bolýan zat. Ine sen hakykat aýdan wagtyň hakykaty islanok, soň gaçmaly bundan. Nädip gaçja yüregime ağrıya dawlenýän bar. Ondan soň Allah'ın özü eder. Ýa-ki yüregime ağrıya diýmek bilen deň bir zatdyr. Hakykatda Allah'ın unutmaýa. Şo zatdan gaçmak üçin aýdylýan zatlar. Inde aýdyn diýen bilbil soňuna gelberdik. Şu taýda näme dip jemläli, näme bir illeşimiz kommentary ýazypdyr. Şu kommentariýasynyň nämesine dowamly getirip berjek. Şu wagtky durmuşymyzyň aslynda biziň en atalarymyzyň günäsi diýär. Indi şu günäsini şolara aýtmak gerek. İlleşler ýa-ki ine diňlän jaň edýäňiz hiç sebäpsiz ýere aýdýaňyz. O siz günäkär şu bolýan zatlaryň hemmesine de. O siz günäkär siz etdiňiz şu zatlaryň hemmesine o siz bolmadyk bolsaňyz o hemme zat gülýäli bolardy diýip olara aýtmalysyňyzdyr. Ine şonda näme durýandyr olaryň. Näme beýin durýar. İsleseňiz deňep göräýin. Soň olar pikirlener, durar, hiç eşitip görmedik zadydyr. Siz şunu aýdaňyz, gaýtam siz onu düşündirjek bolýansyz. Düşündirmäň, düşünmeýär. Siz günäkär diýmelisinizdir. Siz günäkär. Başka hiç kim günäkär däl. Siz özüňiz sesiňiz çykarmadyňyz, o bize de sesiňiz çykarma diýip aýdýaňyz. Siz günäkär, o hemmäňizden hem geçýän we etjämä edýän diýmeli. Ondan soň o siziň iziňizden gelip sizden köpräk o şu herekete ýa-ki näme goşulmasa näme bu türkmenleriň häzirki emel usulda galyba soklan nemesi psikologik ýa-da ýa-ki sindromlary illeşler. Bu sindrom ýaryp geçmek gataňsat. O siz günäkär. Soňra o näme der birden hayran galar, eşitip görmedik zatdyr. O nähil Emine men düýün bolan zat menden nidim dowrulary aýtýanym üçin geçýän bolsaňyz geçiň.
Men öd yolumdan diyeceğim geçmeyenim, nemetmeyenim dip ne dünşan yar ne mi oğlu. Bu niyadiya netten govmi yağdayla turdun mu? Dün ağzından gelenlerine dik koydular da. Yani olaram fikir eder. Eğer şunda her biri etse, her biri. Şu en atalan arasında sosyumum dörafiliye sosyalne gitleşikler yankı çağalanma şey diye deyip birbirine aydar. Birbirine ne o şu neme gelmeli. Ana başta tarih bilen yüzleşmeli ya da separaga. Ne şu tarih bilen yüzleşmek. Men gönne değmeli natalanğa da ağlatmalı yine orada onu diyemok. Yine hakikaten de hakikaten. Yok gövne değmeye, o gövne almaya. Ben Ava bilen o yok gövne men aytsak almaya. bolýanam eden ýalňyşlyklarını etdiler aşony. Etdiň diýdik. Ine galanda da sen şeýtdiň biz etdiň biziň ýagdaýymyz sizden şeýledik gepleşmän ýormaly diýen mana gelen okdany. Ýöne şolaň ýalňyşlygyny aýtmaly ýüzlerine. Yok bulara Biz şolaň geljek üçin etýäs. Olar biziň geljegimiz üçin etmese de biz şu wagt şolaň men yola çıkanmın esas sebäp men öz dogan garnaşlam ejem kakamın gasalyp gowrulyp şo taýda basgasyna ýaşaýanlygy sebäplen men şoň üçin yola çykdym. Şolaň geljek gow bolsun. Täze dowlan çagalar gow bolsun, gow nemede ýaşasyn diýip men maňa motivasiýa berip çykan zadym şo. Men şolara erbet net bilen diýem okşony. Ýöne her kim öz nemesine barmajagyny goýup şo hereketi edip bilmese düzedip bilemzok. Bil bu Türkmenistan'daki en atalık hukukunu şu çağası haçan da kasam okan vakti itirendir. Buna o bellap koysunlar şu çağasına kasam okudan en ata. Şunun yanlışlığını biraz aytmadık en ata. En atalık hukukunu itirendir. En ata değerlidir bular. Emine o diýany dogry. Ýöne yine de nemetjek enen ataň dogry. Nemet bolanok. Ýöne şonu aýtmaly. Yo aýtmaly. Araňyp doly sen hukuky ýitirdiň diýsen belki ýüreginden tutup nemetjekler. Yo ben aýtmaly diýip aýdamok. Bolup duran zat şol ýa-ni daşyndan seredip görüm. Şol ömrüm kül bolsun, dilim uğrasun, elim uğrasun diýilýän kasamy okutduran ýa-da şo zadyň ýalňyşlygyna düşünmeyen en atalık hukukunu yitirendir. Şonu aýtsaňyz düzelýär şu zatlar en atalyň öz arasynda içinde pikir döreýär öz arasynda gurulabilmeselerim. Ýöne gurlarlar öz arasynda men çagamam şey diýdi, men kim şey diýdi pikir ederler. En sonunda da ýöne dogry şeýle boldy da diýerler. Näme diýsinler, näme etsinler. Geçýäsi hem kiçidirler bärde iň agyr sözem aýdyp goýberýärler. Ennekide şo aýtjak sözlerine birazajyk pikir ederler. Düşünen oklar hiç bir zadyna düşünen oklar. Nähil zat erbet zatdyna biziň en ata bolup en atalar düşünen oklar. Düşünmeýän zatlary gatyken şonuň üçin agyr bolmaly tarap çağalar ýa-ni agyr diýmelse en ata geçip bilmeýär. Onam öwredipdirler bil. En atanyň aýtma o zat ýa gaty aýyp ýa-ni zatlaryň biri de. Meniň näme diýänim kellämde ýa-ni şekillenýän aklyma gelýän zat şol. Ondan näme şu taýda jemläýelmi? Awa jemläýär kemine. Altymdan molla bir sagat. İyileşler, o sağ olun yine yani çözgüdüne hem aittık yani vaksinası diyelim. Türkmen milleti hakikaten bir keselçiliğe duçar olupdur. Yani o keselin vaksinası var, öden dürlü. Kesel bir sahne, yani becergisi katıken bunun. Şunun için arkayını olun. Dine, doktorun aydan zatlarını doğru yerine getirmeklik galyada. Yani doktor öpünde göremzok özümüz ýöne düşünjäni nemesi bizem o düşünjäni berýän düşünjäniň guly diýeli. Bolýan da bil sağ ol. İyileşler size de sağ olun. Bolýar, sağ olun. Sağ olun.